يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Kıyamet gününde Firavun qawmynyň başlygy bolup öwlerine düşer. Pes qawmyny ýitip dowdaha elter. Ve neveyle yamandır olaryň baryp düşjek jaý. وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ بِئْسَ الرِّفْدُ الْمَرْفُودُ. Firavuna tabi bolanlara şu dünýäde we ahiretde lanet iwerildi. Neveyle yamandır şolaryň arkalaryndan iwerilen kömeki, yani lanet. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. Şu geçen haberler helak edilen şäherleriň haberleridir. Biz şolary sana beyan etdik. Şolaryň bäzileri eser bakydyr we bäzilerinden eser de ýokdur. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وبذ şolara zulmetmedik. Walakin özleri öz aziz zanlaryna zulmetdiler. O şolardan hiç zat gaýtarmady. Hudaany goýup ibadet eden botlary Hudanyň azap bilen hukmy gelen wagtynda o şolaryň botlary şolary helakatdan başga zat arttyrmady. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيد. Ve şu tariqadır senin perverdigarın gereftar etmegi, vaktiki şäherleriniň ehlini gereftar etse, o özlerde zulmetýän hallarynda. Tahqiq Hudaýyň gereftar etmegi nihayetde güýçli we gatydyr. İnne fî zâlike leâyeten limen khâfe azâbel âhire. Zâlike yevmun mecmû'un lehun-nâs. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Tahqiq şu geçen ummetlerin başına düşen işinde alamet o ibretler bardır. Kıyametin azabından korkyan adama. Kıyamet günü ol bir gündür ki şonda tamam adamları üýşürler ve kıyamet günü özünde üýşülýän gündür. وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ. Biz ol ulugyny ta'khire goýmarys, meger bir az muayyen bolan muddete çelli ta'khire goýarys. يَوْمَ يَأْتِي لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَوْمَ يَأْتِي لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ. Wagtike şol kıyamet günü gelse, hiç kim kepläp bilmez, meger Hudaýyň izni bilen kepler. Pes şolaryň bäzisi şaqi we bedbahtdyr we bäzisi saadetmend we hoşbahtdyr. فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ. Pes ol tor adamlary ki bedbaht bolupdylar, pes olar dowdakda bolarlar. Şolar üçin dowdakda eşeğin sesi ýan sesler bardyr. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Şolar dowdakda hemişelik galarlar, meger senin perwerdigaryň halamaklygyna hemişelik bolmaz.
Tahqiq senin Perverdigarın isteyen zadyny etýändir. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. وأما ultor adamlary ki bagtly we saadetmend bolupdylar, pes olar jennetde bolarlar. Oşonda hemişelik galjaktyrlar. Meger sen Perverdigaryň nämen halasa şol bolar. Şolara bahşiş berer. Nihayeti ýokdur.